Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar. Mehriban ilunim. Men şeýle begenen türkmen bolup doglanma bir türkmen bolmaň özü bir beýiklik mehribanlar. Türkmeniň Hudaýa şükür bilýäňize türkmenler umuman alanna türkmeniň är goç jigitleri bar. Bir mahallalaram şu eli kılıçlı hawa eli kılıçlı kalkanlı ata vatanı edidini toprağı qoğuran türkmenlerimiz. Şeýle är gerçekler dünya indiren edid eneleriň önüne basmasaktır mehribanlar. Menene bu häzirki sizi yetirjek goşgym Liwat vilayetiniň Sayed etrawynyň öňkü Arap Telman häzirki Hazrat Epoğutunda ýaşaýan Akullaýdamyň özüne agdyber maşgalatyna edid oğullaryna 6 oğlu bir gyzy bar. 7 ýyllyk diýip mene her baramda çaýa baramda yedigenler nirdi daýdy diýedim. Hudaýa şükür Akullaýdamyň 7 perdendi bar. Şu edid ene bagyşlap ýatdym. Akullaýda Taňry ýalkan eneti 7 perdendi ene göwnüm kuşu dünýä siz hakda ýatsam bil üçin toy bayram siz beýik sene ömrümizde siz ýeke täk şahsiýet akwal ömrümizde gurmasyn dudok siz öýüň rızkaly siz öýüň tuğy ýaşan bagtymyza zanene uzak perdetlerine sizi edidläp söýýär Serdar Tuğhan Merdan çary gowudun durmuşyňyz şükranla gülýärek beşim kılıç zürriyatlarına tegerdan. Men sizi öwemok Allah şaýatdyr. Hakykati bilen aýtmak borjum. Üstüne koşmam ýok. Şygyr ýadamda siz hakda koşgulam janine gorjun. Tuweleme. Göz degmetin begenýän gaýrlam dagymdyr. Mydam arkamda tutuş lewap türkmen döwleti tanan tirtegine galandyr açlagamda. Diňe ýaşlykda perdentleriňiz eşidýän her güni İlin diline gaýlarym diýip çiýişip oturyn wagtyn ýazmak üçin galam elimde. Ananaýym Akullaýda tödüme. Ogul gyzlaryňa başyma täzem tidara paýtagtyn Olaşgabatdan jaý aljakmys körpoglugy kılajam. Arkadagym peşkeş berýär terpaýyn. Dol aýdyp biljek halal rahmedi. Türkmeniň awraýyn arşa ýetirdi. Şondan taňry içilip dur regnedi. Size şeýle ogul gyzy etsilen hakalladan giýji günler men razy. Üstünlükler, şowulluklar size ýar, öýüňiz ýatla diýä, towulma diýäri. Dünýä meşhur siziň gerçekleriňiz. Akullaýda munyň agyr bagtam ýok. Sizden dogulmaly kelim menem. Size garramaga dogry bagtam ýok. Ata razy. Şükür Allah perdentten. Gowunup ýaşamaga daýdy haklysyz. Awraýyny ýüreklere nagyslap, awraýyn arkaýyn ýaşamaga dol hakly biz. Netip bolsa menem ýurda baraýsam, Galyjynka Aşgabatda gideriz. Haýyn giýip bolup mehman baraýsak, daýda bir çüýşan aýdyň näder. Daýda gurtugymyň hany manysyz. Ýaşa beren perdentleriň bagtyna sizi bilen anjamaga tebäp ýok. Eýe boluň netip taglyk tagtyna. Takaryň taýadyň awraýyn gorap, şükürallah är goş pälwanlaryňyz bar. La ilaha guwunjymyň çägi ýok, perisinde medet berýär biri bar. Hem baýlygymyz, hem barlygymyz sizsiňiz. Edidene ýürekleriň geregi, ýagtylyksiz, salamatsiz keramat, köňülleriň atla tartma deregi. Giýaw diýin, bir agyz söz ýeterlik, algap barsak taslap derrep isimem. Akullaýdam, şu sözümi unutmaň. Sizin üçün başyňa bäşimem. Janyňyz sag bolsun Akullaýda, ömrüňiz uzak bolsun. Türk eline size köp salamlar ugratýan. Netip bolsa inşallah hani bir netip elgün baratdaýda netip bolsa Allah netip edenen 100 ýaşaň. Janyňyz sag bolsun daýda.